Hadi siley siley. Hadi yeter yeter. Son, 2, 3. Hadi birlikte devam edeceğiz. Yine devam. Son. Remix. Eller yukarıdan son 2, 3. Hadi beni kenara birlikte. Eller yukarıda. Siva. Hey. Sağ olsun hacı. Sağ olun. Tans oynar. Yigitler kadar sağ olun. Oynan tanslarına toyunuza geçsin. Ne? Hemme cəmiyyət münasib ordumuza geçýäs, oturýas, oturun, ornaşın. Bereketli toy dasturxanymyza bedek berip davaramyzyň ahyryna şeýle toýumyzyň şaýady bolmagyňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. İşdäleriňiz şäkdiňiz açyk bolsun, ýüri töşügün davaramyzyň dowamyny kejebe toy hyzmatlarym sizin hyzmatyňyzda. Kösä bolsun edýäs. Merhaban mehmanlary, hemmeňiziň agdy bir maşgalaňyzda bir dowlatly ojaňyzda şuň ýaly ajaýyp toýlary toýlamak bagty meselesiniýäs. Biz bolsa merhaban mehmanlar, hormatly adamlary, ajaýyp dabaramyzy bir gowy arzuwlar bilen dowam edýäsini, Emirhanyň hemme agalaryny, merhaban gelnejelerini, hemme ejekelerini uly hormat bilen saktnamyzyň merkezine görmek istäýär. Elbetde şeýle toýly günü şanyny senede hemme saktnamyda jem bolsak, jem bolup bir agızdan obodan arzuwlary görnün güni sebäpkaryň şanyna ýol açsaňyz diýip haýyş edýäs. Abdukerim dostumyzyň agalary, gelnejeleri, ejekeleri, merhaban doganlary. Adymyz agzaldy, agzalmady diýip oturmaly däl. Toy mikrofona gelmeli we öz kalbyňyzdan gaýnap soğuşýan obodan arzuwlary elki bilen Emirhanyň şanyna, ondan soňra şu günkü dabaramyzyň başyndan bäri Emirhana uzak ömür arzuw edilýän arazygy jagymyza Aýsultan gelejemide, Abdukerim bilen Zöhre gelejemide bir obodan arzuw ýol açsaňyz diýip haýyş edýäs. Mümkin bolsa, merhaban mehmanlar, edid adamlary, şu güni dabaramyzyň dowamyna Emirhana bir ýolanjak, iň uly baha deňäp bolmaýan sowgatlaryň birem sizin çyn ýürekden ýolajak arzuwlaryňyz bolup durýar. Şoň üçin şu gün toyun dowamyny hiç şeýle arzuwlary kyskanmaly däl, görnün güni Emirhanyň şanyny ýolamaly. Häzir bolsa arzuw ýolamak nowbaty merhaban agalary, gelnejeleri, merhaban doganlary, merhaban ejekeleriň paýyna düşýär. Gelmez haýyş edýäs, iň obodan arzuwlary sizin bilen. Durmuşyňdan habar tutajak adam eden aladasyn jogapsyz goýma. Dogandyr dünýäde gymmatly zadyň dogan bolmaklygyň kadasy şeýle. Hoş gördük mehmanlar, kutlu bolsun. Toýlaram başsyny. Toğut gerek bergen için sağ olun. Men purdotdan peýdalam.
şu Emirhan'ın bir yaş toyu bilen kızını kutlayan. Emircan'ın kalı toylarında şey oturmak ne versin? Avut Kerim toyun köp olsun. Sünnet toylarına, papke toylarına, diplom toylarına oturmak ne versin? Durad, benim geplap kolayın o zaman bile olsa. Emircan oğlum yaşın uzun olsun. Müdama uzak ömür görmek Buyur oğlun yaşın arzu ediyen. İjan. Emircan oğlun yaşı uzun olsun. O yine tadına müdama mehrim ve rakipli olsun. Ağamcan geleceğim, artık yaşadığım olsun. İşan zöhre gelin. Emirhan'ın bir yaşı kutlu olsun. Mıdan toycuk geleyim, toylarımız. İlmeden taçaklarına toya yadılsın. Sağ olun. Ağacan geleceğim. İşan Martayı. Zöhre gelin. Ana babamın yaşadığım olsun. Allah'tan doğancımın. İlmeden gülleriniz olmasın. İlmeden toyda katnaşalım. Yaşadığım olsun bunun oy bundan böyle pepke toylarına, sünnet toyları, yaş toylarına katlaşmak müyesser etsin hemmemize. Yaşadığım olsun. Soğudum mu? Salam hormatly mehmanlar, ortada barından iwiç oturun, iştäňiz açyk bolsun. Bizim şu gün davarada, menem özgezegimde maşgalamyň adyndan ağa gelece Emircan Aktyň ýaşy uzun bolsun. İşancan doğanjygym zöhre gelinjigim. Oguljuň ýaşy uzun bolsun, uzak ýaşasyn. Yeneki aýlarda, yeneki güllerde. Bulan mıň sünnet toyuna, ılım toyuna, diplom toylaryna oturmak hemmemize müyesser etsin. Hemmemize bir ağızdan şular ýaly goldap, hemmemiz oturmak, hemmemize nesip etsin, hemmemiziň çağaçyklaryňyza da nesip etsin. Oğlun ýaşy uzun bolsun, sowgatymyz bar. Men açsa tatlan hemen aýtdyňlar seni öne. Ağamcan geleceğim can, Aktyňyz Emirhanyň İsan dökre gelin. Oğluňyzyň Emiriň doglaňyny ulda bar ölen bellä batýar. Ýaşy uzun bolsun, görje gowluk bolsun, ene taýna rakip çağa bolsun. Saçaňyz hemişe toýa ýazylsyn, gazananyňyz toýa bersin. Allah'tan. Iqbal size hiç wagt aýra salmasın. Yapsın üstüňize elwan güllerin. Bir arzuwum neresede çağanyň aýyrmasyn arlygyndan elleriň. Uzak ýaşasyn Allah'tan. İşan, Yurcim, Zöhre eltim, Emircan ýaşylyň bolsun, görje gowluk bolsun. Ene taýna ýerünne mähirli perzentleriň biri bolup geçsin. Körfämiz İsancan, gelinimiz Zöhrecan. Biziň üçin iň gatyrly bolan Emircanymyzyň bugün bir ýaş doglaňyny gutly bolsun, ýaşy uzun bolsun. Matama şuleýe toy depemme gatnaşyp dursun. Oğlum Begendiň doganym babaň adyndan gutlaýan. Hoş geldin adyndan gutlaýan. İşan doğanım Zöhre gelinimiz Emircan'ın ýaşy uzak bolsun. O görse gowy bolsun. Jigim İsancan, gelinimiz Zöhrecan. Oğlumyzyň ýaşy uzun bolsun. Emircan, seniň sünnet toýuňda, papka toýuňda hemmemiz iş oturmak mesler etsin. İşan aýdy Zöhredaýda Emirjanyň ýaşy uzun bolsun, uzak ýaşasyn. İşan aýdy Zöhredaýda Emirhanyň ýaşy uzun bolsun. İşan aýdy Zöhredaýda Emirjanyň doglaňyny ýaşy uzak bolsun. Emirhan ýaşy uzak bolsun. Emirhan ýaşy uzun bolsun. Beylen var, şeylen var. Ayt. Emirhan ýaşy uzun bolsun.
Emirhan yaşamasın. Aynen bu. Battar. Gel hani aytmadan var mı? Emirhan yaş udim bolsun, uzak yaşa. İsan ağda kralce Emir'in yaşlıyım olsun görolun yaşını etsin. Davul. Doğrumun kutlu olsun ne? Kıdavadın. İsana dökrelce ali. Yaşıdok olsun da o. Udok yaşardı ödeyim. Emirhan doğumunun kutlu olsun. Emirhan yaşını değil mi? Tamam getirecek var mı? Ay gepecek. Ay sağ ol. Yani Emirhanam aramız alyas toyxanan törüne varıp bir hemmet jem bolup suratı düşölüň yürüte berdi foto. Ajaýyp toy suratlaryny sizin hyzmatyňyzda köp sag bolsun aýdýas. Ýeňi sag bol. Sizin hem agdy bir maşgalaňyzda şuňal ajaýyp toylary toylamak bagty meýesterasini ýasyny size Qatar qaýny sowatlar gowsur bermeli. Toy suratlara düşürmeli. Biz bolsa saxtamyzda gowardyglary bilen dowam edýäs. Elbetde Ceyhun Production'ı toymudun her bir purtodunu yadgarlık yadağa geçirýärini Abdukerim Ahmed'in mehriban kardeşlerine ulu horma bilen saxtamyzyň merkezine görmek isleýär. Elbetde şeýle toyly günü hemme kardeşleri saxtamyzda jem bolsa Emirhana owadan ardy ýolasa diýip haýyş edýäs. Mehriban mehmanlary edid adamlar ne görüşümde ýaly ajaýyp toy tagamlary çekildi. Yürütü, KCV toy hyzmatlary sizin hyzmatyňyzda ýene bir ýol işläderiňiz şähertiňiz açyk bolsun ýas. Kardeşleri saxtamyda gelmeli. Toýmyda gatnaşýan kardeşleri toy mikrofona gelip Emirhana aratyna öz mehriban kardeşiňiz bolany Abdukerim dostumyzy bir obadan ardy ýollamagyny haýyş edýäs. Hormatlanan kardeşler, hemmeňizi KCV toy mekanyna hoş gördük. Gelmez haýyş edýäs, gelaýyn. Häzir toýmada gatnaşýan kardeşleri dabaramyda gelbilmän alan kardeşleriň adynyň gowardyklary ýollar mümkin bolsa gelmez haýyş edýäs. Hemmeňizi hoş gördük. Iň obadan iň ajaýyp arzulary sizin bilen mehriban kardeşleri. Başsyny sağ olun. Bizim okuçymyz, hemem kardeşimiz İşan oğlumyň şuň Emirhanyň oğulçygynyň Emirhanyň bir ýaş toýuny toýlap ötürüs doglan gününe. Hawa. İşan Emirhanyň doglan güni gutly bolsun, ýaşy uzun bolsun. Hemem gelmedik muğamlaryň adyndan gutlaýan mektep muğamlaryň we hyzmat işgärlik kollektiwiň adyndan sowgadymyz bar. Gowşurmany ruhsat edin. Sağ olun. Kardeşimden Abdukerim. Bunun Emirhan'ın da oğlunun velayeti. Koy Emirhan'ı okuvaran toylarına, diplom toylarına, gelin alma toylarına oturuversin. Ayaktan geleceğimize arazağını hürmet ediyorsun. Abdukerim Emirhan yaşıdok on, görce olsun. Nedip o gelin alma toyları seydi oturmak nesip etsin. İşan oğlum yaşlıyım olsun. Emircan yaşınız iyi olsun, göreceğin kovuluk olsun. Kardeşimiz İşan, Zöhre oğlunun yaşlıyım olsun, görolun yaşını. Emircan yaşını iyi olsun. Ene tangalak atlı avraylı çağılı olup geç. Maşgalamın adından soğudum. sağ bolsun aýdýas. Mehriban kardeşleri köp sağ bolun. Ardular üçin aýratynda ýeňi sağ bolun. Aýratynda gowsurjak toy sowgatlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. İşleriňizde uly üstünlikler ardy edýäs. Allahan siziň hem maşgalaňyzda şuňal ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesterasyn. Köp sağ bolun. Sowgatlara gowsurýas. Ondan soňra Emirhanam aramyza alyp ýadgarlyk toy suraty düşýäs. Biz bolsa dabaramyzda gowardyglary bilen dowam edýäs.
Ene toymada gatnaşýan hemme daýdalary, yegenleri, çıkanları ulu hormat bilen sahtnamada çağırýas. Mümkin bolsa daýans daýsyndan galan hemme daýdary gelmeli häzir sahtnamada. Toymada gatnaşýan mehriban daýdalary, hormat onyan, yegenleri, çıkanları hemme sahtnamynyň merkezine görmek isleýäs. Emirhanyň ham daýdalary gelmeli. Şolsan Abdülkerim'in hem daýdalary gelmeli. Umuman aýdanda ähli daýdalary, yegenleri, çıkanları sahtnamada toy mikrofona gelmeli. Aýdaçynda etrap merkez hassahanasyna halal däkmet çekýän biziň bir eli ýeňi lukmanlarymyzyň biri Kümüşe jakymyzym uly hormat bilen sahtnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Mümkin bolsa siziň hem häzir Emirhana ýolajak arzuwlaryňyz şuwunky dabaramyzyň dowamyna bir ullakana sowga tökmene ýollanary. Şoň üçin bir sahtnamada gelip sizem Emirhana obadan arzuw ýollamagy haýyş edýäs. Etrap merkez hassahanasyna halal däkmet çekýän mehriban eli ýeňil lukmanlarymyzyň biri Kümüşe jaka gelaýyn. Mümkin bolsa hemme daýlara melmeli daýdalary, yegenleri, çıkanları biziň adymyz agzaldy. Adymyz agzalmady diýip oturmaly däl. Toy mikrofona gelmeli. Emirhana obadan arzuw ýollamaly. Häzir sizem Emirhana arzuw ýollasaňyz ondan soňra Emirhanyň daýsy daýanjam Emirhana arzuw ýollar we saç qyrkmak däwinem ýerine ýetiräs. Ondan öňürti daýdalar, yegenler, çıkanlar gelmeli. Şeýle-de Kümüşe jaka gelaýyn. Mümkin bolsa bir gowurýan lukmanlarymyzyň biri Kümüşe jaka hoş gördük. Ajaýyp toýmazda iň obadan iň ajaýyp arzuwlary siziň bilen baş tutuna. Sağ olun. Menem yegenim dökren gewimiz abdyň çagazy bir ýaşady Emirhan. Geçen ýyl buçluk diýip çykanmy diýen ýerde ýan bir ýaşyndan. Ýaşadyn bolsun, görjegi bolsun çagan. Allah jan papka toýlaryna, diplom toýlaryna, hemme toýlaryna oturmak meýetdir etdim. Sağ ol, soňgadymma. Aralıqda Aysultan daýda agtyjaňyň ýaşy uzun bolsun, jan sağ bolsun. Atly awraýly okula olamak betsin. Nesip bolsa diplom toýunyna, durmuş toýunyna da şeýde oturmak hemmemden esýäs. Daýda agtyňyň ýaşy diýen bolsun, işan aýdy oxrataydy. Elmi damy öňüde toý dik gelelim. Emirhan ýaşa. Emirhan ýaşy da bolsun. Daýda agtyň ýaşy bolsun, işan aýdy oxrataydy. Olçuňy Emirhanyň ýaşy da bolsun, dowlagyň gutly bolsun, göröliň asyny bersin. Daýda agtyň ýaşy diýen bolsun. Uzak ýaşasyn, awraly bolsun, gelin toýlaryna, diplom toýunyna seýde oturýar Allahjan. Daýda Emirhan janyň ýaşy diýen bolsun, görjegi bolsun, uzak ýaşasyn. İjanaý Emirhan ýaşy diýen bolsun. Köse bolsun aýdýas, arzuwlar üçin Emirhana sowgatlary bar. Mümkin bolsa obadan sadyryň asyna häzir Emirhanyň şanyna gowsurýas. Arzuw ýollanlaryň adyndan ýörüte toy sowgatlary, gowsurýan sowgatlaryňyzam şu mumky ajaýyp toýmyzdan ýadygar bolup galsyn, toýuňyza gaýsyn. Siziň hem agdy bir maşgalaňyzda şu ýaly ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesseresini bir jem bolup surata düşýäs. Ýörüte berdi foto siziň hyzmatyňyzda ýadygar toy surata düşmeli. Emirhanyň adyndan ajaýyp toy serpaýlaram bar, onam kabul edip alýas. Köse bolun. Toýuňyz köp bolsun. Ene mehriban ýykmalar edid adamlar häzir Emirhanyň saç qyrkmak däwini ýerine ýetirmek üçin Emirhanyň mehriban daýsy daýans dostumyzy sahnamyda toy mikrofona çağırýas. Häzir daýans daýsy Emirhana arzuw ýollar, ondan soňra saç qyrkmak däwini ýerine ýetirer. Ondan soňra bolsa dabaramyzy ýene-de tansaýdymlar, tansadyr bilen dowam ederiz. Häzir bolsa Emirhanyň mehriban daýsy daýans gelmeli. Arzuw ýollamalar gelip bermeli. Hiç şeýle çekinip durmalylar. Toy mikrofona gelip Emirhana arzuw ýollap bermeli.
mehriban daýdalary, hoş gördük, yegenleri çıkanları, iň ajaýyp obodun ardulary siziň bilen daýan staýsam ardulary bilen taýin bolup durmaly. Häzir ardu ýola mehmanlarymyzdan soňra daýan staýsam ardu baýdar we saç qyrkmak täbini ýerine ýetirer. Başsyny Sağ olun. Mehriban mehriban perdendir ýaşy uzun bolsun, görje gowy bolsun, elma dama şular ýaly toýlara gelmek nesip etsin. Sağ olun. Zöhre oğlum ýaşy uzun bolsun. Emircan ýaşyň uzun bolsun. Emirhan uzak ýaşa doglagynyň gutly bolsun. Ena taňa rahatly çag bolup ýetş. Emirhan ýaşyň uzun bolsun, görjeňdiň gowluk bolsun. Ýene taňa paly bol, tawgadymyza. Emirhan ýaşyň uzun bolsun. Emircan ýegençigim ýaşyň uzak bolsun, görjegiň gowluk bolsun. Emirhan ýaşyň uzun bolsun, görögleň ýaşyny bersin. Kösa bolsun aýdýas. Ardy bola mehmanlaryny toy sowgatlary bar, ona Emirhanyň şana gowsurýas, häzir sowgatlarym gowsurýas we Emirhanam aramyda alyp ýadygaryk toy surata düşýär. Ýürüte şu bir gajaýyp toýdan ýadygar bolup galar, ýaly ýürüte berdi foto özüniň ajaýyp toy suratlary ben siziň hyzmatyňyzda. Ardy bola bolmaý. Hoş gördük. Ve sowgatlar gowsury bermeli, J-Phone Production sizem ýadygarlyk ýadyga geçirýär, bizem ýadygarlyk ýadyga geçirýär. Dogrudan merdan. Hoş gördük başsyny. Aktygym Emircan, ýaşyň uzun bolsun, uzak ýaşy. Görjen gowy bolsun, ýene-ki diplom taýlangyza oturaýly. Uzak ýaşy. Sağ bolsun aýdýas. Emirhanyň mehriban mamasynyň bir owadan ardylary ýolany şu hormatlanýan Emirhanyň mamasyna maramyda alyp surata düşäli mümkin bolsa. Kösa bolsun aýdýas, ardy ýolan mehribanlar kösa bolun. Owadan diýarymyzyň owadan gullaryna, şeýle toýly gullarda diýdardaşmak siz mehribanlar hemen adam ýetirassyna. Ene her kime jem boldy. Ene dayan staýsy, gelay mümkin bol dayansan. Tawal ýeňiş. Dayansan gelay mümkin bolsa. Garaşylýan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Şu çağalaryň bir tertibe çağırmady haýyş edýäs, mehriban mehmanlara şu çağalaryň bir tertibe çağıralyň. Dayansan hoş gördük. Ýegeniňem ýaşy dün bolsun, bir gowardy bolýas. Başsyny. Emircan ýaşyň uzun bolsun, görjegiň gowluk bolsun. Ogul taýlarynda oturmak nesip etsin. Sağ ol. Ine hememiz häzir dogan arnaşlarym jem bolmaly. Jem bolup Kejebe toy mekanynyň toy sahnasyna Emirhanyň saç qyrkmak däwini ýerine ýetirelim mümkin bolsa. Emirhanyň hemme dogan garnaşlary jem bolýas. Emirhanam aramyda alyp häzir Emirhanyň daýsy dayanjam saç qyrkmak däwini ýerine ýetirer. Emirhan jigimiň ýaşy uzun bolsun, ömrü uzak bolsun, gahrman arka damynyň saýasyna, arka dagly gahrman Haja Serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle owadan ýurduny, ajaýyp diýarymyzy, asuda asmanymyzy, iň bir watanymyza, döwletimizde wepaly, peýdaly goç ýigitleriň biri bolup ýetişmegine tüýsüremizden ardy edýäs. Goý şu agdy bir maşgalada toýlaryňyzyň dowam bolsun. Ene ilka häzir toy surata düşmek isleýärler, mamasy bar, kakasy, garrajasy bir surata düşýäs. Ene dayansan saçyň yrkay mümkin bolsa. Dayanjyň adyndan toy sowgatlarym bar. Gowsuran sowgatlarym netibesini
toyuňyza gaýsyn. Şu murk ajaýyp toýdan ýadygar bolup galsyn. Hani mehriban mihmanlar, ediz adamları Emirhanyň şanyna bir şow honarak el çarpaýlyk mümkin bolsa. Elbette saç kırpmak däbem ýerine ýetirlýär. Dayansan daýsyny da köp sag bolsun aýdýas. Elmedama bir şuň alajaýyp toýlarda didarlaşmak, siz mehriban dogan ardynaşlary kemäňe de meýestir etseňiz. Ene saç kırpmak däbem ýerine ýetirildi, dogurdamy? Nagdy bir maşgalaň adyndan toýmada gatnaşýan hemme mehmanlary Muradowlaryň adyndan toy süýjülükleri, toy sowatlary paýlanýar. Goý şu günki toýmada gatnaşýan hemme mehmanlaryň agdy bir maşgalasyny şuň ýaly ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýestir etsene. Hemeňiziň öýüňizde toýlar kälmosony. Ene Abdekerim ağa şu süýjülük tortam kesýärmädir. Ona tortam keseliň. Çağalaryň bir tertibe çağırýas mehribanlara. Eňişden sawol. Mehriban mehmanlar, ediz adamlary häzir Emirhan jigimizde süýjülük tortunam keseri. Toýmada gatnaşýan hemme mehmanlara da kejebe toy hyzmatlary hemen da süýjülük tortuny häzir ýetirer. Işdalaryňyz şähtiňiz açyk bolsun ýes. Süýjülük tortu kesmegimiz toýumyz inne başlady diýmemiz dogurdamy? Häzir Emirhana öz ýakyn insanlaryna süýjülük tortuny ýetirer. Mehribanlar bir şow honarak el çarpaýlyk mümkin bolsa Emirhan häzir süýjülük tortuny kesýär. Emirhan jigimiziň ýaşy düýün bolsun. Atam maňa aýdypdy, menem saňa aýdaýyn. Mene sapak edinnim, saňa da sapak bolsun. Libasyň ýüpek bolup namysyň nah bolandan goý namysyň ýüpek bolup libasyň nah bolsun diýär şahyr agmada. Bir şow honarak el çarpýas. Emirhan süýjülük tortuny kesdi. El çarpýas. Ay sawalaň. Hemen adyň öňünde şuň ýaly toýlar kälmosyn. Ene häzir Emirhan mehriban enatasyna hemme dogan garnaşyna öz eli bilen süýjülük tortuny ýitirer. Galan mehmanlarymyza da kejebe toy hyzmatlary hemen da häzir süýjülük tortuny ýetirer. Hemen da işdalaryňyz şähtiňiz açyk bolsun ýes. Biz bolsa ajaýyp dawaramyzy tan saýdymlar, tan sağlar bilen dowam edýäs. Toýmada gatnaşýan ähli mehmanlary, klassdaşlary, kursdaşlary, kärdeşleri, hemme dogan garnaşlary, owadaş goňşulary, ähli Muradowlaryň maşgalasyny Emirhan jigimizem aramyza alyp tans meydança tansa çağırýas. Şuny toýuň dowamyny biziň meşhur aýdymçymyz Bayram Erjanow özüniň ajaýyp joşgun aýdymlary bilen şu günki toýuň hyzmatyna Emirhana uzak ömür arzuw edýäs. Şuň toýmyza gatnaşýan hemme mehmanlardan etjek haýystymyz biz Emirhana arzuw ýolladyk, biz arzuw ýollamadyk diýip oturmaly däl. Hemmemiz jem bolup tansa çykýas. Bayram Erjanow siziň üçin dowam edýär, tans edýäs. Emirjan ýaşyňly bolsaň ustaýdy dogallarym bar. Ýöne agaydyr haýysatlar ýaňy. Haýysatlar boýunça dowam edýäs. Hani bilirdi? Tansa benim ähwal hemme jaňa tanışýar. Hay berekenla, Sorry, hey!
Üşüp ketdi aydan, yağılmasa toydan, yatlayaça dövrümü ululuk bürüydü. Bolmalın uzakta, kalmalın duzakta, doğun doğuna kalar, taşlaşmalın bununla. Üşüp ketdi aydan, yağılmasa toydan, yatlayaça dövrümü ululuk bürüydü. Bolmalın uzakta, kalmalın duzakta, doğun doğuna kalar, taşlaşmalın bununla. Doğullarım var, men doğullarım var, elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Doğullarım var, men doğullarım var, elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Çağılımı yatlap, doğullarımı izle, Allah'ım ayırmasın birbirekten asla. Siz men göz kuvuncum, her yerde dayancım, siz taşıma pena, hem taşıma dala. Çağılımı yatlap, doğullarımı izle, Allah'ım ayırmasın birbirekten asla. Siz men göz kuvuncum, her yerde dayancım, siz taşıma pena, hem taşıma dala. Doğullarım var, men doğullarım var, elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Men doğullarım var, doğullarım var, elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Hanımefendiler birlikte devam edin. Ceyhun Suudiye'yle birlikte devam. Yine ele. Hey hey. Hadi birlikte devam edeceğiz. Malası. Senin için. Hadi birlikte devam edeceğiz. Yeah. Gözü zülfü zerde, hayallarda, saçları amberdir şemallerde. Yüzü kızargen, uyalganidan, yürekginem azaplarda. Arıqning boyda, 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 maysalar açıldı melaning oyda. Keçer assa oynapmas sadrning toyda, gözlerim çakmaydı muhabbat koyda. Malahat, malahat, mengi bermegin canahat, yüreğimne davası ay malahat. Hay beni kenara doğan. Hey! Malası! Sen bittasan darafta, almasan şam desem, alavsan başımga belasan, için uyalmay. Söndürdün beni uyalmay. Arıqning boyda, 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 maysalar açıldı melaning oyda. Keçer assa oynapmas sadrning toyda, gözlerim çakmaydı muhabbat koyda. Malahat, hey! malahat, hey! mengi bermegin canahat, yüreğim
двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар. Меня зовут Ильзат, вообще зовут меня. Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Ильзат, вообще зовут меня. Yigitler! Hani misili? Son, 2, 3, 4. Novinha do ABC, vou te comer, vou te comer. Eller yok orada. Vou te comer, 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 Eller. vou te comer, vou te comer, pode me dar. Novinha de São Bernardo, novinha Hani de São misili? Novinha de São Bernardo, novinha de São Bernardo, novinha de São Bernardo, novinha Hani misili? novinha de São Bernardo, novinha de São Bernardo, novinha de São Bernardo. Eller yok orada. Son 2. Devam ediyor. Eller yok orada. Hadi bir kenara. Doğan. Vai dar, vai dar, vai dar, vai problema. Vai. Eller. Hani misili? Berekellah. Hay berekellah. Doğan. Eller. Eller yok orada. Devam ediyoruz. Gece ve toy mekanı. Hanisini yine Doğan. Eller yok orada. Son 2, 3, 4. Şuraydım yürütü. Kurt dostları çıkıyor. Kurt dostları. Hani kurt dostları elleri görünüyor. Klas dostları. Elleri yok kurtu. Yeah. Spasiba. Malasi. Hey. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Yüzümü güldürecek.
berekalla. Berekalla, berekalla. Haydi koyalım. Yine. Arsu. Masi. Fidan gibi duracak, ince belli olacak. Fidan gibi duracak, ince belli olacak. Gönlümü dolduracak, sevgili yar ayrım. Gönlümü dolduracak, sevgili yar ayrım. Fark etmiyor, kara olsun kaşlarım. Fark etmiyor, sarı olsun saçlarım. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışlarım. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışlarım. Fark etmiyor, kara olsun kaşlarım. Fark etmiyor, sarı olsun saçlarım. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışlarım. Yeter ki candan olsun, cilveli bakışlarım. Eller yukarıda. Hadi birlikte son 2 3 hadi birlikte son 2 3 hey. Yine son 2 3 Masi. Doğan. Tak kapıyı çalacağım. Tak kapıyı çalacağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Tak kapıyı çalacağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Tak Elle. tak. Haydi berekalla. Hadi misile. Yine son 2 3 Eller yukarıda. Geçen Hadi Devam ediyoruz. Masi. Tansi etiyen. Yine yukarıda. Don. Ceyhun Production bilen. Spasiba. Merdan işe merdan. Eller yukarıda. Asa. Eller yukarıda. Hadi misile. Yine Don. Hey. Barışka yine Don. Bala. Don. Bala berike. Son diyen demesin. Bala berikil. Bala berikil. Sonki. Eller yukarıda. Spasiba. Sonki. La
Abdullah Koçayev'in yitirip şu. Devam ediyoruz. Hadi Süleyman. Devam ediyoruz. Eller yok kordu. Spasiba. Hadi Süleyman. 3 Kardeş yigitlerini yürütü kaçtı diyelim. Kardeşler sayın mı? Yürütü kardeşler kaçtıkları yani orsaydım. Danetti jenşinin seti. Devam ediyen. Danetti jenşinin seti. Без повода и без причины. Ведь много не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь много не надо, чтобы быть счастливой.
души, от души. Я подарю вам лилии, желтые, красная, синяя. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь много времени надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь много времени надо, чтобы быть счастливой. Yine Nurişka. Перхадзе. Спасибо, Eller yok orada. Hani bilete? Восьмой чудо света это море по колено, это легенда, дискотека, это лучший сад века, это Yine.
на махер, ведь пахну как айдахер. Yürütü xassır boyunca devam edeceğiz. Farahat için, Kılıç Murat için. Spasibo. Geliyor Korku. Hala. Hey! Hadi beni kalan silin. Mekan işe mekan. Spasibo. DJ Ferhat. Eller yok orada. Hadi birlikte. Hadi birlikte. C-Kon Stüdyo'nun devam ediyor. Yine. Ele. Yerdancan. Yine. Son. İndiriyor Korku. Hey. Son. 2, 3, 4. Merdan işe. Hay birikenler. Ceyhun Production bilen. Merdan işe Merdan. Devam edeceğiz. Merdancan. Yine. Hadi birikenler. Hey. Hadi birlikte, devam. Hadi birlikte.
gene döner. Gülledi bağ oldu, dağlarına aylandım. Göngüler çağ oldu, yürek çeperim deney. Bak o da ayse. Şu kız yüreğimge dağ oldu. Ay biri kella don. Malakan, malakan. Hey! Men gebermegen canahat. Yüreğimne davası malakan. Malakan, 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 malakan. Hey! Gözlerimni karası malakan. Hani devam ediyorsun birlikte. Hani elleri yukarıda. Yürü tutarsı diyenler için. Tamam Elleri yok kurtu. Sağ ol sen için. Devam ediyorsun elleri yukarıda. Tamam Yine. Sipa. Yine. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Yine. Ana yüzler elleri yok kurtu. Spasiba. Hey! Son, 2, 3, 4. Hani yakınla? Hay bir yakınla. Ferhat için. Devam edeceğiz. Hani Ferhat sen senin için. Hani Oyna Ferhat. Ablacığım böyle. Hani bir yakınla doğum. Elleri yukarıda. Spasiba. Devam edeceğiz. Hani Sinek. Elleri yok Elleri yok kurtu. Oyna Hani oyna. Sinek. Spasiba. Tamam Son, 2, 3, 4. Devam edeceğiz. Oyna. Malasi. Yürü de Ferhat için şu. Farahat oyna Farahat. Hay bir yakınla. Gargılay olmalı. Son, 2, 3, 4. Чули балет? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала Сашка, что я крутой Сашка. Меня просят на махар, ведь Hani bir yakınla doğum. Yeter. Son, 2, 3, 4. Hadi berekela. Vamos Para,
Y la cosa suena. Спасибо! Y la cosa suena. Sağ olsun Adyaz. Sağ olun. Sağ olsun Adyaz. Sağ olun. Tans oynan, yigitler gıydara. Sağ olsun Adyaz. Oynan tanslarınızı toyunuza kaçtırın. Nehe Mehmet münasip. Ordumuza geçip oturyas mehrimanlar. Oturun ordaşın. Bereketli toy destirhanımıza bedek varıp dabaramızın ahırına çelleyip toyumuzun şayadı olmanızı sizden ulu hormat bilen xahiş ediyaz. Indi mehriban mehmanlar, edid adamları acayip dabaramızı qobardıwlar bilen dowam edýäs. Emirhana bir obodun ardyw ýollamak üçin Abdykerimin mehriban okuwçylaryny uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine görmek isteýäs. Aýratynda miwe bilen Aýşat dogalmyzy adatin sarpa bilen sahnamyzyň merkezine görmek isteýäs. Elbetde şeýle toýly günni bir qobardywlary ilki bilen öz mehriban mugallimimiz Abdykerime. Ondan sonra Çumurga dabaramyzyň sebäpkary Emirhan çygymyza bir obodun ardyw ýolaýsaňyz dep haýyş edýäs. Hemme okuwçylar gelmeli, adatynda miwe bilen Aýşadam, adatyn sarpa bilen sahnamyzyň merkezine görmek isteýäs. Semäňizi Kejebe toy mekanyna hoş gördük. Iň obodun iň ajaýyp ardywlary siziň bilen. Baş üstüne. Salam hemmeňize. İnşallah oğlum yaşudym bolsun. Yan soğudumuz va. Gelip bilmedik okuçylaryň oğul Şirin Saparewi şadyrdyň adyndan soğudum ma. Emircan uzak yaşa kılın. İsa'mın dökrelerce oğlumuzun yaşudym bolsun. Görjek elmedama golup bolsun. Elmedama ikiňize we palçalaryn bir bolup geçsin. Köse bolsun Aýdýas. Ne? Gobardywlara Emirhanyň şanyny ýolany Abdykerimin kemi okuwçylarynyň adyndan toy sowgatlary bar. Onam obodan sadaryň asyna
Yürütü Emirhan'ın şanına oturuyoruz. Sağ olsun acasını. Ardı yollanlara Emirhan'ın yanına varıp suratı düşmeli. Abdülkerim'in okuşları mədiri cem olup bırakıdın ardı yolaya. Doğru değil mi? Hoş gördük hemen de. Baş üstünü. Emircan yaşınız imam. Emirhan yaşınızda qoşunda olanın bilen. Emirhan yaşınız demasın. Emirhan yaşınız imam. Yaşınız değil mi olsun? Yaşınız değil mi olsun? Emirhan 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 yaşınız değil mi olsun? Alo. Emirhan yaşınız demasın. Emirhan yaşınız değil mi olsun? Oldu mu? Kosa olsun aca. Sonra Abdülkerim'in okuşlarının adından toy sohbatları Emirhan'a. Kosa olsun aca. Ardular için, ayrıca toy sohbatları için kosa olun. Bir ardı bir maşgalada şunyal toyları kârim olsun. Abdülkerim'in mehriban okuşları kosa olun. Aydın ardularınız için toy sohbatları için kosa olsun aca. Allah canı. Bir şeyle obadan yurdumuzda yine de şeyle toylu gullardı didarlaşmak siz mehribanları hemen de miyesir etsenini Ağdı bir maşgalanın devletli qoğuşularını ulu hormat bilen toy mikrofona çağırıyaz. Muradovların hemme qoğuşuları saxnamıda toy mikrofona gelmeli. Ähli de qoğuşuları saxnamıda gelse bir qobardılarım sebäpkarın şanına yola ise deyip xahiş ediyaz. Hemme qoğuşuları gelmeli, şeylek hem qudoğarnaşları, ähli qudoğarnaşları. Şofana yine de Emirhan'a obadan ardı yollamak isteyen mihmanlarımız bar bolsa, bizim adımız ağdaldı, bizim adımız ağdalmadı deyip oturmalı değil. Saxnamıza toy mikrofona gelmeli ve obadan ardıları görünün onu Emirhan cigimizin şanına yolla vermeli. Şu mümkün toyumuza qatnaşyan qoğuşuları gelmeli, qudoğarnaşları gelmeli, yine de ardı yollamalı mihmanlarımız bar bolsa, bizim adımız ağdalmadı deyip oturmalı değil. Saxnamıza gelmeli, Emirhan'a obadan ardıları yolla vermeli. Gelmez xahiş ediyaz. Obadan toylu gününe şöyle şahane senede iyi acayip ardıları siz mehrimanlar ben devam ediyaz. Gelayan. Başüstüne. İşan dostum, oğlun yaşı uzun olsun, görce qoğuluk, gör oğlun yaşını versin. Uzak yaşasın. Emirhan'ın nesip bola diplom toyununa, papka toyuna oturmak nesip etsin. Sağ olsun aca, saydan ardılarınız hasır bolsun. Ene toy sohbatları oturuyaz Emirhan'a, yürütü ardı yolanların adından toy sohbatları. Sağ olsun aca, sağ olun. Ardı yolan mehrimanlar köp sağ olun. Hemen adın uyuňyzda şuňal toýlar kärm bolsun. Mehriban mehmanlary, hormatly watandaşlary,
Hormatly adamlar, aydın mysaly tansa toyu ya adama yok. Emma wagtam saklap bolanok, şonuň üçin davaramyda şurlukda jemiyas toýmada gatnaşan hemme mehmanlara toydu. Hyzmat eden yigit gyýlara, video operator yigitlerimize, aydymçy yigitlere köp minnetdarçylyk bildirmek üçin umumyň aýdany şu munkaçaýyp davaramyzy resmi taýdan jemläp bermek üçin hormatlanýan Batyr agamy uly hormat bilen saxtamyda toy mikrofona çagyrýas. Elbetde davaramyzyň ahyryna Emirhana bir obodun ardyp ýollasaňyz davaramydan resmi taýdan jemläp berýäsiňiz diýip haýyş edýäs. Hormatlanýan Batyr aga toýlar guty bolsun. Başsuna. Salaman. Öňe mehmanlary, silap geleňizde hemmäňize sag bolun, taňry ýalkasyn. Beýdiýsin toýuňy tordugydan öýe barmaly hyzmat edilýär. Sag bolun. Kösä bolsun aýdýas. Batyr aga aýdyn arduwlaryňyz hasyr bolsun. Onu davaramyzyň ahyrynda hemme jämil güçlep ýas. Ýene-de şeýle ajaýyp toýlarda görüşýänçek hoş sag bolun. Sağlıkta görüşelim. Hemme jämil güçlep ýas. Görüň ýaşyny bersen. Şaýda ýerite güçlep ýan. Mehmanlar hemme jämil bilelikde güçlep ýas. Emirjanyň şatyna şat goşa mehmanlar hemme jämil güçlep ýas. Devam edýäs bilelikde. Hey! Başlalin ay, başlalin. Güçlep bana başlalin. Kadalaydı güçlep. Bugünleri hoşlalin. Başlalin ay, başlalin. Güçlep bana başlalin. Kadalaydı güçlep. Bugünleri hoşlalin. Hay alley alley. Canım can alley. Heyecanlar sana yar yara. Min kurban alley. Aşağıda benim dağımın, bir güle yolunu bağımda. Utanmalıydı bir benim, varmadı gül yanağımdan. Ne delin ay ne delin, toy palavunda da dalim. Eğer olsan verdiğini bak, ölümü ya kaydalim. Hay alley alley. Canım can alley. Heyecanlar sana yar yara. Min kurban alley. Hürmetini yetkili ağaylar şineli devam edeceğiz. Balasın. Ceyhun Pra. Devam. Balasın. Remix. Color Canada Carahundo. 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 Color Canada Carahundo. Carahundo. Carahundo.
Mehmanlar köp köp sağ olun. Toyluňyz